Salam mehribanlar. Gowum ýagdaýlaryny sagamajy otersiňizmi? Videomyň başynda ilk bilen hemmejaňyza meni gollanyňyz üçin, maňa anam bildireniňiz üçin, meniň sahypamy owadan kommentariýalar bilen, like'lar bilen, repostlar bilen bedäniňiz üçin size köp sag bolsun aýdasym gelýär. Şeýle-de Oraz aýyna tutýan orazalaryňyz, berýän sadakalaryňyz, etýän doga dilekleriniz Allah dergähinde kabul bolsun inşallah. Şimdi gelelim kommentariyalara. Kommentariyalarda has hem köp sorulan soruların biri yüzüň ýygyrdyny näze aýyrmaly? Maslahat beräýin, bilýän maskalaryňyz bar bolsa diýip sorapsyňyz. Elbetde mehribanlar, yüzüň ýygyrdy üçin öý şertlerini edip boljak maskalar gatykän. Häzir siz bilen bir video paýlaşjak. Şo videomda size yüzüň ýygyrdy üçin, ýüzü nemlendirmek üçin, imitlendirmek üçin örän täsirli bir maska paýlaşjak. Videom size peýdal bolar diýip umyd etýän.